Assalamu alaikum hormatly adamlarym. Garaşda baqy tarapy ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmekdaşýas. Şu günleri ýurdumyzyň buğday ekşi geçirilen ýaşyl begrete beslenen ekin meýdanlarynda kärençi daýhanlary netijeli zähmet çekýärler. Hormatly prezident tarapyndan gallaçy daýhanlara zähmet çekmekleri üçin düredilen oňoýly şertler, geň mümkinçilikleri türkmeniň Guşgurtuk ak buğdaýynyň gadymy mekany bolan ahal ýaýlasynyň zähmet adamlarynyň mukaddes ýere ihlas bilen ýygyp etmek, onuň bol hasyl öndürmek baradaky ihlasy zähmetlerini uly badalga berýär. Munun şeredine bolsa, ahir vilayatynyň edermen daýhanlarynyň gally meýdanlaryna geljek gelen hasyl üçin buğday epik boýunça şertnamalaryň boşnamalaryny üstünlikli ýerine ýetirmekleri aýdyň misallar. Ahir vilayatynyň gallaçy kärençleri baqy taraplaryndan şanly 25 ýylynyň belenten törenjok şu ýylyny buğdaýyň bereketli hasylyny kemal ýetirdiler. Muňa ruhlar galkyny vilayatyň edermen gallaçlary geljek gelen hasyl üçin 195 000 meýdanyny dänek işine geçirip bugünkü güni olary buğday ekmek boýunça şertnamalaryň boşnamalaryny üstünlikli berja etdiler. Ene topragy ihlas bilen ýygyp etmek onu watanymyzyň baş baýlyklarynyň biri bolan ak buğdaýyň bol hem bereketli hasylyny ýetişdirmek ahal vilayatynyň hem hasyl satlarynyň baş maksady bolup durýar. Şeýle asly maksady göwün beren vilayatyň gallaçy kärençleri häzirki wagtda dänek işe geçirmek üçin taýýarlanan ekin meýdanlarynda geljek gelen hasyl üçin bätewtiň ýerli howa şertlerine oňat uýgunlaşan güýzlik buğdaýyň köp hasyl berýän görnüşlerini ekdiler. Şeýlelikde buğday ekşi vilayatyň ähli taraplaryna gün saýyn ýokary depgine alyp barly. Ahally bagdaýhanlar häzirki wagtda meýdana gün saýyn boýalýan ýaşajyk maýtalary ýygyk işleriniň depginlerine barha güýşendirýärler. Şu günleri aňyrtyna bersine göz ýetmedi, ümmülmedi, giň meýdanlarda tekid göwgörün ýaşajyk maýtalar synlanyňda muň şeýledigine göz ýetirýär. Bu diýsen ajaýyp hem odan görnüş ahally bagdaýhanlaryň täzegili buğdaýyň bol hasyly ýylyny öwürmek üçin çekýän tutun ýerli zähmetleriniň gün saýyn badalýanynyň göwün götürjü şaýatnamasy bolýar. Ahal vilayatynyň gallaçy kärençleri häzirki wagtda ýaş maýtalary ýygyp etmek işlerini toplumlaryň alyp barýarlar. Häzirki wagtda vilayatyň buğday maýtaly meýdanlaryny ýerlik hem mineral dökümler bilen iýmitlendirmek işleri talaba laýyk dowam edýär. Buğday maýtalary iýmitlendirilende karbamid dökümleri hem beýleki dürli dökümlerden ýerlikli peýdalanýar. Ýeri gelende aýsak ýerleri haşerotlardan arasalamak maksady bilen herbisitler dökmek işleri gyzgalyňy dowam edýär. Bu möhüm arsenik çäräni ýerine ýetirmekde vilayatyň owa hojalyk önümçilik birleşiginiň hem oňy etraplardaky teknik hyzmat edici kärhanalarynyň derman pürküje teknikalarynyň saat hem bökdünşi işlenmegi gadanylýar. Vilayatyň etraplarynyň daýhan birleşikleriniň ekin meýdanlaryna häzirki wagtda günni sana besýän ýaşyl maýtalary şerbet usulyny suw tutmak işleri hem gyzgalyňly alyp barylýar. Suw tutmak işlerine mineral hem ýerli dökümler garylyp şerbet usuly giňden peýdalanýar. Birişimiz ýaly şerbet suwy ýerli dökümleri ýabyň gulagynyň suw bilen bile atyllara berilýär. Şu günleri ulanylýan şerbet usulyna suw tutmak işine ahally kärençler uly ähmiýet berýärler. Ma'lum bolýarly suw tutmak işi has jogapkärçilikli möhümliň şäherleň biridir. Ekin meýdanlaryna suwuň talaba laýyk hem siňli tutunmagy, topragyň hiliniň gowrulmagyny, tohumlaryň erki möhletde gadaly göwgörşüniň gadanylmagyny, ýaş maýtalary ziýan berje haşerotlaryň has azalmagyna özüniň oňyn ýardymyny berýär. Dökün vermek, gerbisit dökmek hememe suw tutmak işleriniň talaba laýyk ýol goýulşyny degişli hünärmenler tarapyndan ýygdarly gözlegçilik edilýär. Ahal vilayatynyň hasyl satlarynyň kärençi daýhanlarynyň häzirki wagtda ekin meýdanlaryna batly depgine dowam edýän halal zähmetleri olaň täze ak buğdaýyň bereketli hasylyny üstürip ýetişdirip watanymyzyň galla harmanyna däne tapşyrmak barada öňde goýan ardaly maksatlaryna ýetjekdiklaryna bolan ynamy berkidýär. Berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe milli idaremizden taýsir taýlat bilen milli ykdysadyýetimiň depkinli ösmegine uly goşant goşýan pudoklaryň biri bolan dokma pudogam gün saýyn ösüşlerini täze belentliklerine oturlýar. Burada watanymyzyň şahar künjünde ýokary tehnologiýaly kärhanalaryň gurulyp ulanylmagy berilmegi, şeýle-de gaýtadan işleýän senagat deskalaryna köp görnüşli, hemem hili boýunça dünýä ünümlerine laýyk gelýän bäsişe ukyply önümleň işlenip çykarylmagynyň gün saýyn artdyrylmagy muňa aýdyň misallar. Döwrewap enjamlar bilen üpşinedilip häzirki döwürde ýokary hili önümleri bilen watanymyzyň kuwatyny artdyrmaklyga munasyp goşant goşýan kärhanalaryň biri Lewap vilayatynyň Türkmenabaş şäherindäki paýta egerji toplumydyr.
Liwap welaýatynyň Türkmenawa şäherine ýerleşýän paňty ýerji kärhana içeri we daşary bazarda ýokary islegden peýdalanýan ýokary hili nak ýüplüklerini öndürmeklige niýetlenendir. Kärhanada häzirki zamanyň daraýjy, egirji, işlenip çykarylan ýüplügi zerur derejede çyýlandyrjy we gaplaýjy döwrap enjamlaryň üpsün edilen bölümleriň bir näçe hereket edýär. Bu ýerde alınıp barýan işleriň ählisine kompýuterler arkaly gödäwçilik edilýär. Häzirki wagtda bu ýerde ýaşlaryň uly topar dähmet çekip, işler üç çalşygynda alınıp barylýar. Dokmaçlaryň tutanýly dähmeti bilen bu ýerde uly islegden peýdalanýan ýokary hili nak ýüplüň bir näçe görnüşiniň, ýagny 17, 20, 27 belgili görnüşleri öndürilýär. Kärhanada öndürilen ölümleriň hiliniň ýokary bolmagy esasy üns merkezinde saklanýar. Kärhananyň agdy bir hemde dähmet öýri işgärleri Türkmenistan bir taraplyň mekanizmynam ýokary dähmet görkezlerini beslemek maksady bilen her bir güni tutanýly dähmet bilen gurşap alýarlar. Häzirki wagtda bu ýerde dörejlikli dähmetin gaýnap joşmagy, şu ýylyň 9 aýynda gadanlan dähmet netijeleri hem öňde oýlan maksatnamanyň üstünlikli berza ediljekdigini aýdyn şaýatlyk edýär. Şu ýylyň başyndan häzirki döwre çenli 6550 tonna nak ýüplük öndürilip, geçen ýylyň şu döwri bilen deňeşdirilende ötüş tepkiniň 1.4.18 göterme barabar bolmagy aýratyn boýtandyrjydyr. Bu ýerde öndürilen nak ýüplükleriň ýurdumyzyň içerki bazarlarynda ulusleg bilen satyn alynmagy kärhananyň ölümlerine bolan islegiň ýokardygyny görkezýär. Munyň özi öndürilen önümi yerleşdirmekde de işlerin göňüzay alınıp barýandygyny şaýatlyk edýär. Türkmenistanyň baky taraplygynyň 25 ýyllyk şanyny toýuna münasip towgatly barýan kärhananyň agdy bir dokmaçlary döredilip berilen ajaýyp şertler üçin gahrman arkadamyň adyna alkyşlaýarlar aýdýarlar. Berqarar döwletimiň bagtýarlyk döwrüne gahrman arkadamyda döwlete degişi bolmadyk telekeçilik urgumyny ýokary tehnologiýaly innowasion örümçekleri ösürmegi diňe bir milli ykdysadyň däl, etem ählimum ykdysadyň häzirki ösüşiniň ileri tutulýan urlaryny nazar almak bilen kiçik we orta telekeçiligi düzümleýin üýtgüdip gurmagy hemişe üns merkezine saklaýar. Bu urda diýarymyň telekeçileri milli ykdysadymizi ösürmäge sallamly goşunt goşup, dürli pudoklarda netijeli işler alyp barmak bilen bir näçe tasamalary durmuşa geçirýärler. Şeýle kärhanalaryň birem Balkyn welaýatynyň merkezi Balkynawa şäherindäki Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Batlyk Adam hususy kärhanasydyr. Batlyk Adam hususy kärhanasynyň hünärmenleri häzirki wagtda Türkmenistan betaraplyk mekanizminiň ruhyna münasip işler bitirýärler. Kärhananyň bölümlerini oturdulan täze innowasion tehnologiýalar, ýagny paýta süýmünden ýüplük egirji, taýýar ýüplükleri boýamaga niýetlenen hemem jorap örji enjamlar netijeli işledilýär. Kärhananyň ýüplük bölümine zähmet çeken hünärmenleriň tagalalary netijesinde her günne tasma kuwatlygyna laýyklykda 15 tonna goly ýokary hili ýüplük taýýarlamak işi üstünlikli ýerine ýetirilýär. Bu kärhananyň ýüplük bölüminiň gaplama bölüminde ähli işler awtomatlaşdyrylan bolup, onu hünärmenleriň bir näçesi tutanýarly zähmet çekýärler. Bu hususy kärhananyň ýüplük bölüminden başga da ýüplük boýagy bölümi hem hereket edýär. Batlyk Adam hususy kärhanasynyň jorap örji we tikin bölümlerine de berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne ruhyna laýyklykda işler alınıp berilýär. Hususy kärhananyň öndürýän önümlerini halka ýetirmek maksady bilen bu hususy kärhananyň ýanyna ýörüýte dukanyň açylmagy we ol ýerde jorap we jorap önümleriniň eleter bahadan halka ýetirilmegi bolsa aýratyn gowunyrjydyr. Batlyk Adam hususy kärhanasynyň öndürýän ýokary hili önümlerine bolan isleg diňe bir ýurdumyza däl eýsem daşary ýurtlarda da gün saýyn ýokarlanýar. Şoň üçin hem daşary ýurtlara eksport edilýän önümler gümrük gözegçiliginden geçirilip, ol bellenen tertipde resmileşdirilýär. Bu işlerde Balkyn welaýat gümrükhanasynyň harby gullukçylary hem netijelik görkezýärler. Häzirki wagtda Türkmenistan betaraplyk mekanizmini ýokary önümçilik görkezlerini beslemek maksat edilýän Balkyn welaýatynyň Balkynawa şäherindäki Batlyk Adam hususy kärhanasynyň hünärmenleri hassa tutanýarly zähmet çekýärler. Kärhananyň ähli bölümlerini berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne laýyk derejede iş alınıp barylmagy, şeýle-de agla we işleriň awtomatlaşdyrylan usulla dolanyrylmagy bolsa, işiň netijeligine özüniň oňyn täsirini ýetirýär. Olar mehriban watanymyzyň ykdysady kuwatynyň artmagyna, öňjüli goşunt goşmaga döredip beren döwrewap şertlerdir mümkinçilikleri üçin gahrman arkadamyzyň adyna alkyşladyryny aýdýarlar. Hormatly prezident bilen taýyty taýlalaryň netijesinde berqarar döwletimiň bagtýarlyk döwrüne ýurdumyzyň hususy ulgamynyň önümçiligi barha kämilleşip, ularda ornaşdyrylýan täze öňde barja tehnologiýalaryň hasabyna öňürilýän ady önümlüğüň hil derejesi barha ýokarlanýar.
öz önürýän ýokur hili, dürlü görnüşli süýjü kökü önümleri bilen içerki badarlamada münasip ornalayan önümçülüklüň biri Daatly Şerwet hususy kärhanasydyr. Bu kärhananyň ýanaşyk ýerine bina edilen bölümde dürlü görnüşli hem dürlü ölçegdäki kagazy gutularynyň önümçüligi ýola goýuldy. Bazar iqtisadiýat şertlerine dähmet çekýän işe telekeçiler ýurdumyzda azyk bolçulugyny üpsün etmek, haryt bolçulugyny gazanmak işlerine özleriniň münasip goşantlaryny goşýarlar. Hormatly prezidentimiziň tagallasylygyny hususiýetçiligi ýeňillikli karar serişleriniň ýerderli goýberilmegi hususy ulgamyň ölümçülükleriniň inkämil tehnologiýalar bilen üpsün edilmegine uly ýardym edýär. Şeýle asylly başlangyçlardan ugralyp dähmet çekýän Maretragyň çäginde ýerleşen Täze Aý Önümler Hojalyk Jemgyýetiniň süýjü kökü önümlerini öndürýän Daatly Şerwet hususy kärhanasynyň işçileri hem ýokary hilli azyk önümlerini öndürmekde tutan ýerli dähmet çekýärler. Täzelikde kärhanada daşy süýjü örtükligi dürli müreppeli keks hem öndürilip başlandy. Her kwatda bagtýarlyk döwrümüziň ýokary hilli önüm bolan şular ýaly keksiň 5 görnüşi öndürilýär. Daşary döwletlerden getirilýän ölümleriň ornuny tutup biljek bu azyk ölümleri özüň ýokary hil derejesi bilen tapawutlanyp uly islige eýe bolýar. Bu kökü ölümler ýürütýän zamanlarda göze geligli döwrewap gaplara gaplanyp olaryň harytlyk derejesi üpsün edilýär. Türkmenistan Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiň agdasy bolan bu hususy kärhanada öndürilýän bagtýarlyk döwrümüziň azyk ölümleri ýurdumyzyň telekeçileriň arasynda geçirilýän sergilerde hem münasip orun alýar. Ýakynda bu kärhanada azyk önümlerini gaplamakda zerur bolan karton gutularynyň öndürilip başlanmak hem bu kärhananyň şu ýylla gazanan uly üstünlikleriň biridir. Şuýlar bu ýerde ýerli kagazdan kärhanaň ölümçüligi üçin zerur bolan dürli görnüşli we dürli ölçekdäki döwrewap kagaz gutularyny öndürmek işleri göwnüze ýola goýlar. Täze kärhanaň bölümleri dünýäniň ösen döwletleriniň kuwatly kagaz işläp bejerýän tehnologiýalary toplum bilen üpsün edildi. Bu ýanjamlar arkaly karton kagazy boğ bilen ýumşadylyp, soňra olaryň gatlary biri-birine ýelimlenýär. Netijede kärhanada 3 we 5 gatdan ibarat dürli ölçekdäki gat kagazlar taýýarlanýar. Kärhana boýunça şunuň ýaly kagazlaryň aýda 2000 tonnasy öndürilýär. Döwrewap we oňat hili kagaz gutularyny bu kärhana beýleki hususy kärhanalaryň buýurmalary esasynda hem taýýarlap berýär. Kärhananyň işleriniň öňe ilerlemegine Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň Marguliýat Komitetiniň işiň agdalarynyň ýakyndan ýardam berýänini hem bellemek gerek. Önümçülük kuwatyny barha ýokarlandyrýan kärhananyň işleri orta we kiçi telekeçiligi ösdürmekde döredýän giň mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Güneşi diýarymyzda güýs pasynyň dowam edýän günlerini ýurdumyzyň gök ekrançy kärnäçleriniň iş aradylary gün saýyn artýar. Hormatly prezident bilen ekin meýdanlaryny ilatmada köp sevilirleýän göýük önümleri bilen ýylyň islenik pasynda bolulyn üpçün etmek barada öňde goýan wezipelary pek zähmetden arysgal döwre tapýan daýhanlary has netijeli zähmet çekmäge borçly diýär. Baýdalanlar bolsa şuňlary Ahyl welaýatynyň Bäherden etrawyna göýük ekrançy daýhanlaryň ekin meýdanlaryna göýük bagça ekinleriniň bol hasylyny ýetişdirmek ugruna alyp barýan netijeli zähmetlerinden aýdym görnýär. Ýurdumyzda hormatly prezidentimiz tarapyndan bina tutulan berkara döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne Ahyl welaýatynyň Bäherden etrawynyň hasyl saatlarynyň ihlasy bilen bereketli toprağymyzda ösdirilip ýetişdirilýän ýokary hili göýük bagça önümleri ulussaga eýe bolýar. Şol önümler bugünkü günde ak bazarlarymyzda bedep halkymyzyň azyk üçinçiligine uly goşant bolýar. Hormatly prezidentimiziň bu wagtda kabul eden ýurt berketli kararlaryny durmuşa geçirmegi özleriniň baş maksadyny gören Bäherden etrawynyň işine usat ekrançylarynyň tagalasy bilen ekin meýdanlaryna ýetişdirilýän göýük önümleriniň göz dokundyryjy bereketli hasylynyň ilatymyzyň bu wagtda ösen islegini kanagatlandyrmaga oňyn ýardam edýänini aýratyn bellemek gerek. Şu ýylla welaýatda kelem şugunlar we yer alma ýaly ekinleriň ekişem öz wagtyna geçirilip talabalar ýygyk işleri anyp barlýar. Göýükleri ýygyk işleriniň ýagdaýyna degişli hünärmenler tarapyndan gözewçilik edilýär. Munyň özi her kärnäçiniň işe bolan jogapkärçiligini has artyrýar. Ahyl welaýatynyň Bäherden etrawynyň göýük ekrançylarynyň häzirki wagtda çekýän gujur gaýrata ýogurylan tutan ýerli ähmetleri olaň baky taraplamydan şany 25 ýyllygynyň belentin toýlanjak şu ýylyny göýük we bagça ekinleriň bol hasylyny ösdürip ýetişdirjekliklerini bolan anam potolanyrýar. Hormatly prezident we berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne şöhratly geçmiş taryhymyzy, halkymyzyň döwrüden milli gymmatlyklaryny ösdürmekligi, ene mamalarymyzdan miras halyny el işlerini öwrenmek, halyçylyk, owdan nagşy keçeler taýýarlamak, tikinçilik ýaly kesipkärleri münasip dowam etdirmekligi giň ýol açdy.
Yurdumuzda dünya meşhur milli kımmatlıklamada nuskuluk erişlerini, asırlardan şuun nüre gelip yeten bu acayip hünerleri öğrenmek hem gelecek nesillere miras kalırmak barada ulim meşhurlu işleri durmuşa geçirliye. Daşoğuz vilayetinin Çepereli gelin gıydary özleri üçin dördüleyen giň mümkinçiliklerden peýdalanıp, bönümleň nuskuluk görnüşlerini öňürmekde aýratyn tapawdyny. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne 5000 ýyllyk taryhy bolan halkymyzyň milli däp desturlaryny sungat derejetine göterilen el işlerini milli gymmatlyklarymy wagt etmek hemde bu hünärleň münasip dowam etdirilmegine giň mümkinçilikler döredilýär. Türkmen halky taryhymyzyň dürli döwürlerine ýaşaýyş durmuş maksatly ulanýan önümdir esbaplaryň ençemetini tebigat bilen baglanşykly ýasapdyrlar. Muňa ýurdumyzda bitýän gamyşdan ýasalýan kese basgatyny tüýdük saz guralynyň dürli görnüşlerim şaýatlyk edýär. Ağa öýler bina edilenine bolsa gamyş guruluşy önüm üçin giňden peýdalanypdyr. Keçe öndürmekde ilkinji nowatda gamyşdan ýasalan basgy werur gural hasaplanýar. Şoň üçin hem ilkinji nowatda bu önümi taýýarlamak üçin gamyşdan basgy ýasalypdyr. Şeýle durmuş maksatly dürli önümler gamyşdan ýasaýan utsatlar oň berk we werur ösümlikdigini belleýärler. Daşoğuz vilayetynyň Çepereli gelin gıýlarynyň nuskuluk işleriniň mysalyny bu hünäriň häzirki wagtda da ussatlyk bilen dowam etdirilýändigine aýdyň göz ýetirmek bolýar. Türkmen halkynyň milli gymmatlyklarynyň arasynda nepiyet nagyşly, owadan güllü keseler münasip orun tutýar. Keçe önümlerini taýýarlamaň ince sırlaryny ören oňat bilýän hemde muny geljeki nesillere miras galdyrmaň ajaýyp nuskatyny görkezýän dinanlar vilayetde az däldir. Olar milli mirasymyzyň aýrylmaz bölegi bolan keçe we keçe önümlerini öndürmekde olary wagt etmekde de, ýaşlara bu hünäriň ince tilsimlerini öwretmekde de nuskuluk işleri bitirýärler. Maşgal agdalarynyň bitew ihlas diňen keçe önümleri häzirki günlerde toýly döwrany öýleň bedegdir. Owalarda keçe öndürmek işleri bilen ýygyderli meşgullanýan maşgalalar köpleri görellidir. Keçe öndürmeň detlapky işlerinden başlap, ol taýýar bolýansa ýerine ýetirilen işler häzir ýaşlara da öwredilýär. Bu bolsa gadymy hünäriň şu günlerki gadyryny has artdyrýar. Daşoğuz vilayetynyň Saparmyrat Türkmenmaşy ýetrawynyň elçeper dinalarynyň kese taýýarlaýşy içeýeligi, erjelligi, ýadawsuzlygy hemem ihlaslygy talap etýär. Şoň üçin türkmen milli kesedini taýýarlamak dinanyň sungat derejetine çykaran kämil işi hökmüne bütün dünýäde iqrar edilýär. Bu bolsa gadymy hünäriň bagtyarlyk döwrümizdäki rowajlanmasydyr. Vilayetde geçirilýän dürli dawralarda da nepiyet nagyşly keseler münasip orun tutýar. Olaň owadan görnüşleri, owadan döwrümiziň rowajlyklary bolup göwünlerde buýsanç töretýär. Muňa özi Mehriban arkadağımızın peşkeş veren bagtyarlyk döwrüniň hemde baky we taraplygymyzyň 25 ýyllyk toýuna taýýarlyk görmeň ruhwelentligi bilen münasip utgaşýar. Şoň üçin vilayetyň el çeper dinanlary Gahryman arkadağymyda alkyş töllerini aýtýarlar. Yurdumyzyň ähli ulurdaky üstünlikleri hormatly prezidentimiň el ýurt bähidine gönükdirlen özgörtünleri dünýä ähmiýetli işleri bilen berk baglanşykydyr. Dürli uğurlara başlanıp geçirilýän maslahatlarda watanymyzyň ösüşleri, Türkmenistanyň dünýä jemgyýetçiligindäki orny, baky taraplamydan şanly 25 ýyllygy, hormatly prezidentimiň raýatlaryň bagtyarlygyny nazarlaýan işleri giňden beýan edilýär. Türkmenistanyň mejlisiniň bilim, saglyk goraýşy we derman senaty içeri işler ministrlikleriniň dinanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň Kärdesler arkalyşyklarynyň milli merkeziniň we ýaşlar guramatynyň merkezi geňeşiniň Demokratik partiýanyň syýasy geňeşiniň bilelikde guramaklaryna baky we taraplygymyzyň şanly 25 ýyllygy, halk maslahatynyň taryhy ähmiýetini, ýene mamalarymyzdan miras galan milli däp desturlarymyzy, maşgala mukaddesligini, nesil terbiýetini, sagdyn durmuş ýörelgelerini wagt etigat etmek maksady bilen şäherge geçirildi. Ol bitaraplyk we milli däplerimizin sağlaşykly ösüşi diýilip atlandyryldy. Türkmenistanyň Wähmet we Ilaty durmuş taýdan goramak ministrliginiň hemde dinanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň bilelikde guramagyny baky bitaraplygymyzyň 25 ýyllyk münasibetli wagt netigat şähereti geçirildi. Türkmenistanyň ýokary kadiýetiniň guramagyny hünär ussatlyk kämilliň kepilady bilen geçirilen okuw sapagy netijeli häsiýete betlendi. Magtumlar naky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň guramagyny Murat Garif adnak Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetiniň muallimlarynyň we talipleriniň gatnaşmagyny hormatly arkadağymynyň kararlary bilen tasdiklanan. Türkmenistanda sanly bilim ulgamyny ösürmen konsepsiýasyna, Türkmenistanda daşary ýurt dillerini okutmak, kämilleşdirmen konsepsiýasyna we olary durmuşa ornaşdyrmak boýunça geçirilmeli çähereleň meýilnamalaryna laýyklykda teleköprü arkaly uzağa aralykdan iňmi tilinde hormatly arkadağymynyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly ilmi ensiklopediýa kitabyna
dermanlyk ösümlikleri bilen baglanşykly okuw sapa geçirildi. Döwlet Mehmet Aladadyrnaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutynyň talipleri rus tili we pedagogika ugurlary boýunça geçirilen halkara internet olimpiadasynyň 1-nji tapgyryny üstünlikli çykyş etdiler. Halkara Neft we Gaz Üniversitetiniň Winanlar Birleşiginiň merkezi geňeşi Aşgabat şäher häkimliginiň Demokratik Partiýanyň Aşgabat şäher komitetiniň Aşgabat şäher ýaşlar guramatynyň bilelikde geçiren wagt netigat matlagy gender deňligi durnukly ötüşiň kipilligi ile wagtlandyryldy. Halkara gatnaşyklary Türkmen Döwlet Mali Institutlarynyň bilelikde geçiren matlagady halkara hyzmatdaşlygynyň meseleleri bilen bagly boldy. Türkmen Döwlet Binägerlik Guruluşy Instituty we Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň bilelikde guramagyna geçirilen wagt netigat döwrüminiň derwäs meseleleri bilen bagly boldy. Türkmen Owu Huzulgy Institutynyň garamagyndaky Daşawuz Aratenat Orta Hüner Okuw Mektebiniň talip ýaşlary nazara alan bilimlerini önümçülükde hasa kämilleşdirmek maksady bilen aralyk ekini bolan jewüniň ösürilip ýetişdirilişi oň häsiýetli aýratynlygy bu gymmatly azyk ekinden öndürilen önümler barada pikir alşdylar. Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar siýasaty baş müdürliginiň guramagyna geçirilen maslahat işiň häsiýete betlendi. Ahil vilayatynyň sport we ýaşlar siýasaty baş müdürliginiň guramagyna geçirilen çärede baý many mazmuny eýe boldy. Ona çykyş edenler milli liderimiziň ýadygysyz tagalasy netijesini günöşli diýarmyza bagtyar ýaşlarymyz üçin döredilen şertleriň ýaş nesli täze dähmet ýeňişlerini galkynarýanyny, watan söýji, pek ahlakly bolmagy ruhlanyrýanyny barada durulup geçirildi. Senaatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň Ahil vilayat komitetiniň guramagyna geçirilen maslahat täsirli bilen tapawutlandy. Beýik özgörtmeler ýoly ýaş telekeçileriň ýörelgesi ady bilen geçirilen maslahat hemmelerde uly gyzyklanma döretdi. Balkın vilayet polisiýanyň ýol gözegçiligi bölüminiň hem Balkın vilayet ýaşlar uramasynyň bilelikdäki tagallalary arkaly ýokary, ýörüýti orta hem orta mekteplerde, edara kärhanalarda wagt nesihat çärelerine giň gerim berilmegi oňyn netijelere beslenýär. Daşawuz vilayet häkimligi, Daşawuz vilayet gazieti hem jemgyýetçilik guramalarynyň bilelikde guramaklaryna maslahat geçirildi. Bu ýerde çykyp geplen adamlar mehriban arkadamyzyň baş tutanlygyny, günöşli diýarymyzy, durmuşa geçirilen taryhy işler barada giňişlerini gurrun etdiler. Maslahata gatnaşyjylar baky bagtyarlygy hemişelik peşkeş beren gahrman arkadamyzyň adyna alkyş hem hoşallyk sözlerini aýtdylar. Daşawuz vilayet saglyk goraş müdürliginiň we jemgyýetçilik guramalarynyň bilelikde geçiren wagt nesihat maslahatyna hormatly prezidentimiziň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly köp tomly almy ensiklopedik kitabynyň ähmiýeti baradaky gurrunlary giň gerim merli. Seýtnazar Seýdadynaky Türkmen Döwlet Mugallimçilik Institutyny vilayet gazietiniň, vilayet adalet bölüminiň guramaklaryny, mejlisiň deputatlarynyň gatnaşmaklaryny, ýurdumyzyň taryhyny möhüm ähmiýete eýe bolan halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň hassa ýokurlanmagyny, milli demokratiýanyň dawarlanmagyny tutýan orny barada geçirilen maslahatam aýratyn many mazmuny eýe boldy. Kärdeşler arkalaşyklarynyň Lewap vilayet birleşmesiniň, vilayet adalet bölüminiň, Gazal Ýarmay milli jemgyýetiniň guramaklaryny Türkmenistanyň halk maslahatynyň kabul eden taryhy çözgütleri, olary durmuşa geçirmekde jemgyýetçilik guramalarynyň öňünde durýan wezipeler barada geçirilen maslahatam işçiňligi bilen tapawutlandy. Türkmenistanyň kärdeşler arkalaşyklarynyň Mary vilayet birleşmesiniň hem vilayet saglyk goraş müdürliginiň bilelikde guramaklaryny Türkmenistanyň halk maslahatynyň kararlary ösüşleriň täze tapgyryna tarap atly maslahat geçirildi. Mary vilayet prokuraturasynyň vilayet gazietiniň hem Mary vilayet adalet bölüminiň bilelikde guramaklaryna duş geçirildi. Duşuň dowamyny Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowatdaky mejlisinde ýurdumyzy mundan beýlegem ösdürmek boýunça garalan meseleler, ýurt bähwetli çözgütler barada giňişlerini gurrunlar edildi. Duşukda çykyş edenler ýurdumyzyň raýatlaryny, bagtyar durmuşda ýaşadýan hormatly prezidentimiziň adyna alkyş sözlerini aýtdylar. Giň gerimde ýaýwanlyrlayan sport bäsleşgeri ýokary ruhlantyga beslenýär. Berent sepketleri eýelemek her bir ýaşda aýdym görünýär. Ýurdumyzyň ýokary okuw mekteplerinden talip türgünläriniň arasynda geçirilen ýaşlar tejribeleriniň artmagy bilen birlikde sazyn durmuş ýörelgesiniň rowajlanýanyny äşkar edýär. Talipleriň arasynda özara ýollaşyk duşuklaryna giň gerim berilýär. Türkmen Owu Hoşuluk Üniversitetine geçirilen ýollaşyk duşugy talipleriň sport babaty üstünliklerini ýokardan görkezdi. Ýokary okuw mektebiniň hemde Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolandyryş Institutynyň voleybolçylarynyň arasynda bolan duşuk gyzykly pursatlara baý boldy. Duşuk ökdüleriň öňe saýlanmagyna giň mümkinçilik berdi.
Ýurdumyzda Mehriman Akademiyanyň ýol başlygyna sport ulgamyny anyp barlayan işlerden uklanan talipler duşda özleriniň başlandyklaryny görkezdiler. Murat Garif adına Türkmenistanyň Döwletlik Maçylyk Uniwersitetine geçirilen ýaşy işçiň häsiýet mahsus boldy. Talipler özara ýaşmak bilen özleriniň gyýdyr başlandyklaryny görkezdiler. Bilen sepketler eýeleme geçirilen ýaşlarda aýdyň ýüze çykýar. Türkmenistanyň Sport we Ýaşar Täzeti Ministrliginiň iş meýnamasyna laýykly Aşgabat şäheriniň Sport we Ýaşar Täzeti baş müdirining guramyna futbol sport boýunça ýaşyň ýaryn finalda uşlar geçirildi. Baky taraplarymyzyň şany 25 ýyllyk bayram münasibetli geçirilen ýaşa sport mektepleriň ýetkinjek turgunlary işçiň gatnaşyp, olar başlanykdan görkezdiler. Ýaşlaryň iýdigleri geçilmegi ýurdumyzda Mehriman Akademiyanyň ýol başlygyna sportyň hemde köpçüliklemeden terbiýanyň giňlerinde ösdürilýäniň aýdyň tutnamasydyr. Ahir vilayet kadetiniň vilayet ýaşlar guramasynyň şeýlede ahir vilayet sport we ýaşar täzeti baş müdiriliginiň guramaklarına geçirilen ýaşlar özara duşlardan ibaret boldy. Şeýle ýaş Balkan vilayatynyň Türkmen maşeger kadeti Serdaşeger ýaşlar guramasy tarapyndan geçirildi. Taşagyd vilayet kadetiniň Türkmen Owakyjylyk institutynyň geçiren ýaşlaryna ýeňse bolan ihlas aýdyň doýuldy. Dewap vilayet kadetiniň guramyna kadet işgärleriniň gatnaşmaklaryna Türkmenistanyň baky taraplygynyň 25 ýyllyk şany bayram münasibetli sportyň durly görnüşleri boýunça geçirilen ýaşlar gyzykly häsiýet bilen tapatlandy. Mary vilayet sport we ýaşar täzeti baş müdirliginiň Marynyň Lukmançylyk orta gowy mektebiniň energetika institutynyň geçiren sport bäsleşiklerini maktady okunyk aýdyň ýüze çykdy. Hormat alymlar, ine bolsa ýurdumyň vilayatyna we paýtatyň Aşgabatda 26-njy oktýabrda saat 20-den 27-nji oktýabrda saat 20-de boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumatlarynyň berýän habary bilen tanışyryň. Balkan vilayatynyň Kapriamyty howaryp Demirgazyk günnordan teleskopda 94 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 94 gradus, gündüzine 19-24 gradus. Kenariýat taraplaryna 16-21 gradus maýly bolar. Ahir vilayatynyň Kapriamyty howaryp Demirgazyk günnordan teleskopda 94 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 8-13 gradus, gündüzine 18-23 gradus maýly bolar. Mary vilayatynyň Kapriamyty howaryp Demirgazyk günnordan teleskopda 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 5-10 gradus, gündüzine 20-25 gradus maýly bolar. Lebap vilayatynyň Kapriamyty howaryp Demirgazyk günnordan teleskopda 94 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 5-10 gradus, gündüzine 19-24 gradus maýly bolar. Daşagyd vilayatynyň Kapriamyty howaryp Demirgazyk günnordan teleskopda 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 2-7 gradus, gündüzine 11-16 gradus maýly bolar. Paýtatyň Aşgabatda Üýt Kapriamyty howaryp Demirgazyk günnordan teleskopda 9-11 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 10-12 gradus, gündüzine 20-22 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça oktyabr aýynyň 20-sine magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyny araşdyrýar. Edil watandaşlarym, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçberiniň kadadan 10 kotorum artmagy bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mehriman ýaşar, bu düzgünleri berip berjay etseňiz, ýylyň esenlik pasynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriman adamlar, şunun bilen watan habarlary ýaşamyzy jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ata watan Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşleri ösenýär. Ähli ösüşlerin ödenine bolsa halkyň bäxti bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edil ýaşar.